Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Soňky hepdelerde Awganystanyň howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşýar. 2020-nji ýylyň sentýabryna Awgan hökümeti bilen Taliban toparynyň arasyna Awgan ara parahatçylyk gepleşiklerine bat berildi. Abaşa ýol başlygyna halkara güýçler 2021-nji ýylyň 11-nji sentýabryna çenli Awganystanyň dogly çekilmegi planlaşdyrýar. Halkara güýçleriň çekilmeginden soňra 6 aýyň dowamyna Awgan hökümetiniň syýnmak ähtimallygy barada aladalar peýda boldy. Bu aralykda Taliban topary Awganystanyny şolsany etnik türkmenleriň howçun bolup ýaşaýan Demirgazyk Awganystanyny il altyn okotlary ýylygyna ele geçirýär. Awganystana ýaramazlaşýan howpsuzlyk şertleriniň arasyna dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany Awganystanyň etnik türkmenleriň täze şertlere uýgunlaşmagy barasyna soraglary gönükdirilýär. Gepleşigimizde Kabuldan jurnalist Şaýmyrdan Ulumurady gatnaşdy. Şaýmyrdan ular soňky hepdelerde Taliban Awganystany dürli etraplary ele geçirmäge dowam etdirýär. Iň soňky maglumatlara görä, Taliban ýurduň haýsy sebeplerini ele geçirdi. Ele geçirilen etraplaryň arasyna, ýagny gödäwçilik ele geçirilen etraplaryň arasyna etnik türkmenleriň ýaşaýan sebepleri barmy? Olar haýsy etraplar? Soňky bir näçe güniň dowamında Talibanlar Demirgazyk Awganystanyň 9 welaýatynda onlarça etraplary ele geçirdi. Şonda Badakhşan welaýatynyň 3 etrabyny, Gundu welaýatynyň 9 etrabyny, Balx welaýatynyň 8 etrabyny, Jowzan welaýatynyň 9 etrabyny, Faryab welaýatynyň 14 etrabyny, Ulmatar Awganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän Badygy welaýatynyň etraplaryny, hemem Herat welaýatynyň ençem etraplaryny Talibanlar ele geçirdi. Hususan Demirgazyk Awganystanda Talibanlaryň öňgüçlükleri gaty tezlikle dowam etdi. Talibanlar öz basyp alan yerleriniň çöğürünü giňeldip başlady. Köp etraply Talibanlaryň ýetirine geçdi. Misal üçin hazır Talibanlar Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäherini gaba bastyna aldy. Hazır Meýmene şäheriniň eteklerinde Talibanlar bilen yerli ýaraglylaryň, meýletinçileriň we Awgan güýçleriniň arasynda aldym berdimli uruş bar. Hemem Jowzan welaýatynyň merkezi Şybrgan şäherinde de jeňçiler hop awandyrýar. Balx welaýatynyň paýtagty Madar Şerif şäherinde de hop awandyrýar. Gunduz welaýatynyň merkezi Gunduz şäherinde de hop şu günem hazır köçe uruş bar. Gunduz şäherini tezlikde Talibanlar basyp alar diýen gorku bar. Ondan soň Takhar welaýatynyň merkezi Talakan şäherinde Talibanlar hüjum edip etraplaryna hemmesini basyp aldy. Hazır Takhar welaýatynyň merkezi Talakan şäheriniň taşdywragynda da uruş dowam edýär. Talibanlar bilen Awgan güýçleriniň arasynda. Elbetde yerli ýaraglylar uruşlara gatnaşýarlar. Badakhşan welaýatynda da Badakhşan welaýatynyň merkezi Paýdabad şäherine gaba bastyna aldy. Talibanyň gödäwçilik ele geçiren etraplaryna ýaşaýan etnik türkmenler täze şertlere näme diýär? Nähili uýgunlaşýar? Nähili kabul edýär şol ýagdaýy? Türkmenler şol Ulmatar Awganystanyň Herat welaýatynda, Badygy welaýatynda, Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda, Jowzan welaýatynda, Balx welaýatynda, Gundu welaýatynda howçun bolup ýaşaýarlar köplenç. 9 welaýatda türkmenler köplenç howçun bolup ýaşaýarlar. Şu 9 welaýatda türkmenleriň ýaşaýan yerleriniň hemmesine Taliban hüjumçyları hazır ýetilgetdi. Diýsem ýalňyş bolmaz. Bir etrap hazır galyp durýar. Balx welaýatynyň Kedler etrapy, ulum Gabagda hazır başga türkmenleriň ýaşaýan etraplarynyň hemmesi Talibanlaryň ýetiline geçdi. Türkmenistan bilen çäkleşýän etraplarda da türkmenler ýaşaýar. Amydýanyň kinarynda umumyň türkmenler ýaşaýar. Şol Amydýanyň kinarynda ýerleşen etraplaryň hemmesine türkmen owullaryna jeňçiler Taliban söwüşçileri ýetilgetdi. Hazır hem Awgan güýçleri hem baryp çaknaşyklygy dowam edýär. Indi hazır Awgan hökümeti, ýani käbir syýasy partiýalar hem öňkü meýdan komandyrlary şu halky Talibanlara garşy ayaklanmaga çağırış etdi. Yani Talibanlara öwrüşli bir garşy herekete başlamaga çağırdı. Halky ellerine ýara galmaga çağırdy. Ol esasda köp halklar, yani bärde Demirgazyk Awganystanda ýaşaýan özbekler, täjikler, azaralar ellerine ýara galyp, milletin ýara galyp uruşa
tayyar boldular. Emma türkmenler orada heni yara kalmadı. Yara kalmaga islenen bildiren yok türkmenler. Çünkü türkmenler diye bir taraf kim gelse şol biz rayap biz söwüşmene tarapdardal, orşa tarapdardal parahatçılık isleýär. Parahatçılık bolsun yurtda. Şonuň üçin biz yara kaljakda diýip henizetiz yara almadı. Emma türkmenlere yara almak için kısış görkezýän taraplarım var elbette. Käbir bärde bir dorgoýlar ýa mümkin meýdan komandirleri, käbir siyasi topallaryň ýol başçylary siz näme üçin yara galaňyz ýok, näme üçin bu Talibana karşı görüşüňiz ýok diýip şeýle bir käbir tanaly gurunlarym aýtýar käbir. Beýjitli gurunlarym türkmenlere aýtýar. Aslında tiller Talibanlar diýip. Talibanlaryň arasynda türkmenlerden bar elbette. Ýeke türkmenlerden de özbek bar Talibanlaryň arasynda. Talibanlaryň sapynda täzik bar. Diňe hazara ýok, başga milletleriň hemmesinden bar. Ýöne türkmenleri Talibanlara köp goşulurlukda, ýani Taliban hereketynyň sapynda türkmenleriň köpçilikligi hakda bu aýplamalar var. Ola mana türkmenleriň şol bir siyasi lideri bolmanan soň türkmenleriň bir siyasi partiýasy bolmanan soň bir türkmenleriň şonu ýany aýtýarlar-da. Ýöne aýtsa Talibanlaryň arasynda ýeke türkmenlerdir, başga halklardan bar. Ýöne başga milletlerden bar. Demokratik Uganistanda. Eger başga milletler misal özbekler bolmasa özbek oglaryny ýa täjikler bolmasa täjik oglaryny ýa täjikleriň özbekleriň ýaşaýan etraplaryny beýle ýeňilikle basyp almak bir ýeňilik işdäldi. Ýa-ni ýakyny täsin bir maglumat peýda boldy Şamir Daňlaga. Käbir aňto agentlikleriniň maglumatlaryna görä, ABŞ ýol başlygyna halkara güýçleri Owganystanyň dolu çekilenden soňra 6 aýyň dowamyny Owgan hökümetiniň synmak ähtimallygy barada aladalar var. Bu aladalar etnik türkmenleriň arasyna nähili garşylanýar? Türkmenleriň pikirini eger aýtsam, türkmenler häzirki hökümetden kan razy däl. Mana beşinci ýaly Awgan hökümeti bilen Talibanyň arasynda gepleşip toparlary döredildi. Şoňa da türkmenlerden agza almady, türkmenler hasaba almadylar. Ondan soň şol prezident Karynyň soňky hökümetinde de türkmenlerden bir hökümet idaralarynda hiç bir türkmenlere yer berilmedi, orun berilmedi. Öň türkmenlerden minister bardy, daşa ýurtlarda ilçi bardy, ministerligiň ornmasarlary bardy, başga idaralarnyň ýol başçylary bardy. Emma o belki şolaram işten boşatdy, işten çykardy. Häzirki hökümeti döwründe. Şonuň üçin häzirki hökümetden narazy türkmenler. Hökümete kan elbette cumhuriyet ýani demokratik hökümet bir bolsa ony hemmede isleýär. Ýöne häzirki şu Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna eden saparynda da prezident Kany hemme Awganystanda ýaşayan milletleriň hemmesini gözüňde tutup olardan bir adam, iki adam şu saparynda ýanyna aldy. Emma türkmenlerden şoňa almady. Şol Birleşen Ştatlaryna eden saparynda da. Şonuň üçin türkmenler häzir hökümetden bir narazyrak. Goloyda sosial mediada şeýle bir video duş geldim Şamir Daňlaga. Demirgazyk Owganystanyny Talibanyň gödäwçiligi ele geçiren etraplarynyň birini, ýalňyşmasam Akçy etrawyny adamlar köçelere ýonanyşyp Talibanyň etrawy girişini bayram edýärler. Şu video nähili düşünmeli? Adamlar Talibanyň gelmegi bilen näme bayram edýärler? Olar Taliban gelmeden ozal nähili şertlerde ýaşaýardy? Taliban gelmezden öňüm bir hukuky şertde ýaşan ýok-da. Ýöne bu Talibanlary ýaşy görünjek bolup belki şeýle çykyşy ýa bir köçelere çykan bolmaklary hem mümkin. Indi o Talibanlarym dole türkmenler hem bütün türkmen gol diýýärsek ol ýalňyş bolar. Türkmenler garşylaran bar elbette Talibanlara garşan bar. Ýöne türkmenlerden köprek Talibanlar eger gelse bir ýurtda diňçlik bolar, bir taraplaýyn bolar diýen umydy bar. Bu uruş ýok bolar diýen umydy bar türkmenler. Bir taraply bolsun diýär. Häzirki şu uruş ýok bolsa, bu böyle dowam etmese diýip şeýlere düşünýär türkmenler. Goloyda ýene bir täsin maglumat barada habar berildi. Halkara güýçleriň ýyda çekilmegi bilen Taliban we Owgan hökümet güýçleriniň arasynda çakmyşlyklaryň güýçlenmek ähtimallygy we munyň netijesinde goňşy ýurtlary, şol sany meselem Täjikistany, Owganystanyň müňlerçe bosgunyň gelmegine garaşlýanlygy barada habarlar aladalar var. Owganystanyň merkezi bilen serhedi nähili bilişimiz ýani Türkmenistan we Owganystan bilen serhetleşýär. Bosgunlaryň Türkmenistana da geçmek ähtimallygy barmy? Ýöne beýlik tarapdan Owganystanyň howpsuzlyk şertleri birinji gedek yaramazlaşmaýar. Owganystanyň 20 ýyl bäri çakmyşlyklar dowam edýär. 20 ýylyň dowamyna serhetden aşmadyk bosgunlar inna aşaýarmy? Şu arada nähili çaklamalar var?
Tacikistan'a ýem geçip başlady. 150 şu Awgan harbiyleri Tacikistan'a geçti. Şu Şerhan menlerinin goragy üçin şeýerde bar bolan Awgan güýçleri. Ondan soň mana şu şorda etrafyndan hem Özbekistan'a Awgan güýçleri geçti. Ýöne Türkmenistan ol öňem geçen adamlary pes şol karşıdaşlara ya gençlere tutup berdi. Şonuň üçin Türkmenistan'a geçti. Bilmedim men Türkmenistan kabul etjek mi etjekde, ol Türkmenistan kabul etmese geçmesi kyn da o arada Marçak semtinde yaşayan Türkmenler şu Marçak semtini Talibanlar basıp alanda olar maşgala, çağa, ayal bolup aňa geçdiler-de. Şonda köp gynçylyklara duçar etdi şu geçen adamlary. Onuň hatta bir taýaly ýerde olara penalary ýer bermän şol günüň astynda açyk meýdanyň astynda, açyk asmanyň astynda saklady. Bir gün ondan soň ýygyna Ulharat welaýatynyň ýygyna geçirdi. Türkmenleri, öz Türkmenni. Türkmenistan, men pikirdim, Türkmenistan'a barıp bilseler deyip. Yine Türkmenistan'a barıp bilse, bu Türkmenistan'ın behvidine bolardı. Bärde iş boyunca da Türkmenler, eğer Türkmenistan kabul etse, o tayda Türkmenistan'da yer köp işleyecek derem, ağır işleri derem, hocalık işlerini de işleyecek Türkmenler. Ana şun yana başka uğurdanım Türkmenler Türkmenistan için behvidli olup bilecek. Kutusanım, şu seyahat yakalarda yaşayan Türkmenlerle aragatlaşıkta olsa ya, olara yardım etse, olar bilen bir hizmetdaşlyk etse, misali Tacikistan etdiýä Tacikler bilen Özbekistan, Özbekler bilen edip otyr, İran Hazaralar bilen, Pakistan Puştunlar bilen Awganistanda her kim öz behvidini gözläp bir milleti himayet edýärdi. Ýöne Türkmenistan şu öz Türkmenine bir arka çıkıp ya bu bilen gatnaşyk ýene-de çeliç açmady. Gelecekde göreýle eger Türkmenistan şeýle bir antan tergörlügi üçin bir Türkmenistan esasen şol bozgunlaryň halkara jarnamasyna da gol çeken ýurtda Türkmenistan bozgunlary kabul etmek boýunça da. Eger beýle ýagdaý Awganistanda görüp durun halatynda öz Türkmenlerini kabul etse şeýle diýip Türkmenlerin umidaha bar Awgan Türkmenlerinin. Şeýle bir soru bar. Inni her nähilem bolsa Awgan hökümetiniň gorasyny Abaşanyň ýolbaşçylygyna halkara güýçler Awganistany wagty demokratiýa babatyny, meselem ayal hukuklarynyň, ayal gyýlaryň hukuklarynyň gazanylmagy babatyna ýa-da beýleki ýa-da media azatlygy babatyna käbir ötüşlerin gazanlanan muny olup gepleşdirmege de gurrun berdiňiz. Indi Talibanyň gelmegi bilen şul häzirki zaman gymmatlyklary howp astyna galarmy? Şu barada yerli ýaşaýjylar nähili pikirde? Türkmen howp astynda galar diýip düşünýär yerli ýaşaýjylar. Çünki Talibanlar öňe ýyllaryň okuwuna düýünden hiç ruhsat bermedi. Belki erkek olanların okuwunadan mümkinçilik bermeýär. O indi gelse ýene-de şöyle hareketlerine Talibanlara başlar diýen gorku var. Talibanlar ayal gyýlaryň hak hukuklaryna hem askermeýär. 20 ýylyň dowamında sen belli işine ýaly Awganistanda şu ayal gyýlaryň hak hukuklaryny goragy boýunça hem ilim bilimde we beýleki ugurlarda söz azatlygy we matbuat erkinligi we başga ugurlarda köp öňüçlikler boldy elbetde dünýä jemgyýetçiliginiň kömegi bilen. Indi şu bolan öňüçlikler hemmesi puja çıkar. Şonu hemmen Talibanlar gaýtadan ýatyrar diýip gorkusy var yerli ýaşaýjylaryň. Ondan soň kutusanam etniki kaplar var ya şeýler hazaralar. Olar hasam gorkýa billere indana şu mezhep bir akide düşünce taýdan bir farkly bolandan soň billere gorkýarlar diýip gorkusy bar. Şonuň üçin häzirden gaçyp çykyp halk bosup başlady. Pakistana gaçýa, Irana, İran üstünden Türkiýe gaçyp Ýewropa ýurtlaryna bosup çykýanlarym da kutusanam häzir jurnalistler Awganistanyň gaçýa. Çünki jurnalistler da Awganistanda howp bar. Jurnalistler gaçyp gaçyp barýar häzir. Şamirdan ona köp sag bolun gepleşimde gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin. Sag bolun. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş sag bolun. Yarim aşıkların şehri ve kaldı o vadim aşıkların şehri